Ýetim oglan bir gün görseň bitin oglan. Bir bar eken, bir ýok eken. Gadym zamanynda kellesinde ýekeje gyl galmadyk şypdyrma kel bar eken. Özem ýetim eken. Kimiň öýüne barsa, kelim-kelim getirdi, ili bergä batyrdy diýip ony kowup goýberer ekenler. Kel bu bolşundan halys iripdir. Ol bir gün ýokary seredip, Ýer berseň, mal berseň, bir öýjagaz salyp, gapysyndan maýa ýaly gelin girizseň, şu kelim dep bolardy, iliň gepi nep bolardy diýip, Hudaýdan dileg edipdir. Ýetim oglan bir gün garaşypdyr, iki gün garaşypdyr, ne öý salnypdyr, ne-de maýa ýaly gelin ýylgyryp ýanyna gelipdir. Gaýta, gyzlaram oň üstünden gülüp başlapdyrlar. Oglan il-günden, Ýaradandan närazy bolup, obadan çykyp gidipdir. Ol az ýöräpdir, şöwür çekip köp ýöräpdir. Sähetli günüň birinde odun-çöpsüz, suw-sölsüz bir çöl söküp geçmeli bolupdyr. Çöl çöl bolýar, oglanam oglan. Ol bir ýere barandan ýadap, suwsuzlykdan agzy kepäp uka gidipdir. Ýatyrka düýş görüpdir. Düýşünde ak sakally, ak donly bir goja kişi gelip, Tur, oglum, seňňem myradyňa ýeter wagtyň boldy. Pylan ýerde bir köl bardyr. Şo köle bir topar kepderi gelip suw içip gider. Ondan soň üç sany kepderi geler-de bir silkinip gyza öwrüler. Olar suwa düşüp ýörkä, kiçi gyzyň eşigini gizle. Ol islegiňi aýt diýer, sen Maňa aýal bol, bolmasa eşigiňi berjek däl diý. Bagtyňy şol gyzdan gözle diýipdir. Oglan ýerinden turup, daş-töweregine seredip, gojany gözläpdir. Ony tapmandyr. Oglan çaý-suw içip, gojaň aýdan kölüni tapypdyr. Bir wagt bir topar kepderi köle suwa gelipdir. Olar suw içip gidenden soň, üç sany kepderi gelip, gyza öwrülipdirler-de, suwa düşüp başlapdyr. Oglan gyzlar oýna mazaly gyzan mahaly, kiçi gyzyň eşigini alyp, gaýym gizläpdir. Gyz eşigini tapman, iki ýana elewräpdir. Şol gözläp ýörşüne, gözi kel oglana düşüpdir. Eşigim meger sen ogurlan bolsaň gerek, islegiňi aýt diýipdir. Kelem, Maňa aýal bol diýipdir. Peri bialaç razy bolupdyr. Kele döwlet geler bolsa, birden geler diýenleri. Kele döwlet bilenem bagtam birden gelipdir. Peri gyz gele-gelmäne keliň kelini bejeripdir. Döwleri çagyryp, çöl içinde köşk saldyrypdyr. Öň Kelim-kelim getirdi, ili bergä batyrdy diýýän adamlar indi oňa tagzym edipdirler. Kel oglan aw awlap, mes ýaşap başlapdyr. Günlerde bir gün ol aw awlap ýörkä, öňünden bir towşan çykypdyr. Kel towşany tazasy bilen kowup tutupdyr. Şo wagt ýurduň patyşasy gelip, Towşan meňki diýipdir. Oglanam meňki diýipdir. Tutupdyr bir gowga, bolupdyr bir dawa. Şol dawalaşyp ýörüşlerine keliň köşgüne gelipdirler. Patyşa görse, gupba ýaly owadan köşük. Ol öz ýurdunda beýle owadan köşgi görüp, haýran bolup duruberipdir. Ol şobada oglanyň köşgüni, aw guralyny, peri aýalyny elinden almagy ýüregine düwüpdir. Patyşa ertesi ýetim oglany köşgüne çagyryp, Birinji gizlenmeşek oýnarys. Ilki men gizlenjek. Tapsaň, seň ýeňdigiň. Atymy, aw guşumy, tazymy alarsyň. Eger-de tapmasaň, meň ýeňdigimdir. Atyňy, aw guşuňy, tazyňy alaryn diýip şert goýupdyr. Kel ýüzüni sallap öýüne gelipdir. Aýaly, Näme ýüzüň salyk diýip sorapdyr. Oglan patyşanyň şertini aýdypdyr. Peri, Gaýgy-gam çekme. Her bir kynçylygyň çykalgasy bardyr. Ertir barýarkaň, öňden bir süri goýun çykar. Süriň ortasynda gara geçi bardyr. Sen şo geçiň. şahyndan tutup, Sen geçi bolup menden sypjak bolýaňmy diýip uruber şony. Ol jadyň güýji bilen geçi sypatyna giren şadyr. Şada çydam bolmaz. Iki çalaňda ýene patyşa öwrüler diýip, keliň işini aňsat edipdir. Ertesi kel oglan peri aýalynyň aýdyşy ýaly, süriň ortasyndaky geçini tutup, Sen geçi bolup menden sypjak bolduňmy diýip uruberipdir. Taýak dälini açypdyr. Gaty-gaýrym söz eşitmedik, ynsandan-a däl, tötänden büdräp, gara ýerden şarpyk datmadyk patyşa üçünji ýumruga ýetmän, ynsan sypatyna öwrülipdir. Oglan bu şertde ýeňip, patyşaň atyny, tazysyny, aw guşuny öýüne alyp gaýdypdyr. Patyşada-da bir söz bolýamy? Şertden doýýamy? Ertesi ýetim oglany ýene köşgüne çagyrypdyr. Bir gezek sen gizlen diýip patyşa şert goýupdyr. Men gözläýin. Tapsam, ýeňdigimdir. Aýalyňy, köşgüňi, ähli goşuňy alaryn. Sen ýeňseň, patyşalyk seňki bolsun. Kele bolýa diýmek galypdyr. Ol, Wah, başga zada öwrülip bilmesem nädeýin, nädip patyşany ýeňeýin, aýaldanam dynmaly boldum diýip aglamjyrap öýüne gelipdir. Aýaly, Näme boldy, ýüzüň örän salykla diýip sorapdyr. Kel patyşanyň täze şertini aýdyp, Indi nätsekkäk diýip aýalyndan maslahat sorapdyr. Periň ýanynda kyn iş barmy? Ol, Gaýgy etme, her bir kynçylygyň çykalgasy bardyr. Ertir seni hala öwrerin weli, hoşuňa gelsin. Patyşa sen hala öwrülersiň diýip pikirem etmez. Arkaýyn dem-dynjyňy al diýip, keliň işini apaňsat edip goýupdyr. Ertesi ir bilen turan patyşa ýurduny eleme-deşik edip çykypdyr. Kel tapmandyr. Öýme-öý, ahyrma-ahyr, tamdyrma-tamdyr girip çykypdyr. Oglany tapmandyr. Gün batyp, ýyldyz çykanda, oň peri aýalynyň ýanyna gelip, Ýüzi gara boldum, betnam boldum, oglan utdy diýip ýeňlenini boýun alypdyr. Peri halyň gyrasyna urup goýberipdir. Haly iki düýrlenip, oglan bolup duruberipdir. Ýetim oglan bir gün görseň, bitin oglan diýlen dogry eken. Şerte görä, patyşa bolan ýaňky ýetim hazynany orta döküp, 40 gije-gündiz toý berip, maksat-myradyna ýetipdir. Sizem maksat-myradyňyza ýetiň.